uzap gitýän Ediz diýarmyz. Ýaýlyp ýatan läledar tekrarlary, belent başly dağlary, bol suwly tereň deňiz derýalary bilen görün haýrana goýýar. Güneşli diýarmyzyň gözel tebigaty täsinlikleri ören bay. Tebigatyň şol gözelliklerini we tebigi baýlyklaryny gorap taklamak, bu tebigi baýlyklara aýagly çemeleşip, olary halkymyzyň awadançylygyna gönükdirmek esasy işleriň biridir. Şeýle tebigi baýlyklary eýe bolan kunjoklaryň biri hem köýtön nagdyr. Bu ýeriň tebigatynyň haýwanat dünýäsinde de, ösümlik dünýäsinde de, köýtön nagyň gerçlerini we gowaklaryny da dünýäniň başga ýurtlaryna ören az duş gelýän täsinlikleri gabat gelmek bolýar. Köýtön nagyň gözel ýerlerinden biri hem Hoçapil owasynyň günorta günnägirnaky Ummardere şaglawudyr. Şaglawyň suwy beýikligi 25-30 metr bolan uçutdan aşağı gaýdýar. Köýtönä ülkede ýene-de köp zatlary, äpet gaýnar baba ýyly suw çeşmesi we onuň balyklary, şeýle hem onuň ýanyna aksuw kükürtli suw çeşmesi, geňenaý arça tokoýlyklary, arnak jeňellikler bilen haýran alyrýar. Bu şu ýerde Köýtön nagyň daglaryna Türkmenistanyň iň beýik nokady bolan Aýrbaba belentligi ýerleşýär. Bu syýahaty süýýänler üçin ýurtda däwir urulan dag gatnawdyr we onuň özü sebitiniň ýene-de bir öz bolşly baýlygydyr.